Häzirki döwürde ýurdumyň dörli künjeklerine mukaddet garaşdyrylmadan gitip gelýän 35 ýyllyk şany bayramy türkmen halkynyň şöhratly taryhynyň nurana sahypalarynyň bir kökmünde iqrar edilenler. Şunun bilen baglyqda Mehriban watanymyň ähli uglary boýunça öýdüşiň täze derejetine çykmagy, halkymyň bagtyar durmuşynyň berqarar bolma uğruna döwlet derejetine edilýän tagallalaryň oňy netije berýänini bellemek ýakyndy. Garaşat baky bir tarap Türkmenistan, bedew watly at muradım mekaniýanyň taryhy ähmeti bolan wakalaryny özüne jenmeýän bayramçyk şäherlerine başlanan dawaraly meziyetini atnaşlar, ilki bilen Medinet merkezine mukamlar köşküniň eýwanyna ýaýwananylan sergi bilen taşdylar. Onda Amala Haşamyň otunyň eserleri, muzey gymmatlyklary, türkmen suratkeşleriniň we heýkeltaraşlarynyň akalteke bedewlerine başlanan eserler görkezildi. Sergide arkadaly gahrman serdarymyň hemde Mehriman arkadamyň zekinden dören ajaýyp kitaplara möhüm orun berilipdir. Soňra bir ýerde Garaşat baky bir tarap Türkmenistan bedew watly at muradım mekan diýilip atlandyrylan 2026-njy ýyla geçiriljek bayramçyk şäherlerine başlanan dawaraly meziyet öz işine başlady. Mukaddet garaşdyrylmadan 35 ýyllyk şany bayramynyň bellenýän pursatlaryna türkmeniň meşhur ahalteke bedewlerini wasp etmek hemde ony dünýä ýaýmak meselelerini öz üçin alan dawarany dowamyna çykyş edenler ýurdumyzda ahalteke bedewlerine aýratyn gadyr goýan gahrman arkadamyň milli açylyk powdogyna başyna başlan giň meşhur özgertmeleriniň arkadaly gahrman serdarymyň tagalasy bilen durmuşa öselmegi netijesinde begişli bedewleriň dünýä ýüzündäki awraýynyň belende galýany bellendi. Munyň özi bekişli bedewlerimiziň gadymy şöhratynyň häzirki döwrüň ruhuna gywap derejede ösdürýäniň aýdyň beýanydyr. Bekişli bedewlerimiz, nepis hallarymyz, wepaly alawaýlarymyz we beýleki gymmatlyklarymyz halkymyň taryhyny dowamyna dörden we biziň günlerimizde gelip geten milli mirasymyzdyr. Mehriman arkadamyň başyna başlan we arkadaly gahrman serdarymyň munasyp dowam etdirýän döwlet syýasaty türkmen milletiniň asly gymmatlyklaryny esasy ugradynýa. Ma'lum bolşaly hormatly prezidentimiziň değişli karary bilen Garaşat baky bir tarap Türkmenistan bedew watly at muradım mekaniýanyň münasibetli açylyk we açylyk sport ugurlary boýunça şäherleriň maktatnamasyna tasdiklanmagy şanly ýylyň ähmetini has tartyrýar. Garaşatlyk bayramçynyň giň gerim bilen bellenme uğruna häzirden sadaşykly işiň anyp barylmagyny talap edýär. Bu şäherleriň ýokary derejede guramaçlykly geçirmegine münasip goşunt goşmak her birimiziň öňümizde durýan möhüm wezipe we uly borç bolup durýar. Garaşatlyk bayram bilen bagly her bir işimiz döredýän sunat eserimiz şol belent dereje münasip bolmalydyr. Bellenşäli gahrman arkadamyz we arkadaly gahrman serdarymyz biziň her birimize uly ynam bildirýär. We belent anamdan ruhlanyp asuda awadan döwletimiziň tutýan toýlaryna daxil bolmak belent mertebeder. Dawaraly meziyetiň dowamyna 2016-njy ýylyň aprel aýynda türkmen medeniýetiniň milli bayramynyň taryhy pursatlaryny beýan edýän video ýazgylara tomaşa edildi. Bayramçylyk münasibetli gahrman arkadamyza ýurdumynyň açynaslarynyň adyndan sowgat berilen miras atly milli bedew watlanyp dawaranyň çäklerine şany sene münasibetde guralan aýgoýlaryň ýanyna milli däp desturlara laýyklykda guralan toýlary synady. Bayramçylyk dawaralarnyň ýaýwananylan pursatlaryna bir ýerde guralan aýgoýlaryň ýanyna galkynyş milli at üstündäki oýunlar topanyň agdalarynyň durmuş toýy çäranyň bedewine urulypdy. Munyň özi türkmen iline taryhy ähmeti bolan şäherleriň toý dawaralary bilen utgoşýanyň we halkymyň durmuşynyň goşa toýlara wetsenýanyň nowata husutnamasyna urly. Durmuş toýy halkymyň durmuşyndaky iň ähmetli we ýatda galjy pursatlary wetsenýär. Munyň özi 2016-njy ýylyň aprel aýyna ýaýwananylan bayramçylyk dawaralaryna öz beýan tapdy. Asyrly däwe görä durmuşa çykýan gyýdan anynyň bagtynyň açyk bolmagy ardy edildi. Gyýy çykarmagyň ogul öwürmegiň adamlaryň durmuşynyň iň ýakynly pursatlary hasaplanýar. Adamlar tutumly toýlaryň rowaj almagyny we onuň her bir maşgala bagt agdybelik rızkal döwlet getirmegini dile getdiler. Türkmen halkynyň maşgala desturunyň çuňur manysy bar. Çünki bu ýörelge nesilleriň arasyndaky ruhy baglanşy emele getirip durmuş joşgunlygyny öz boşly öwüşgün çaýýar. Bir ýerde guralan dawaralarda değişmeler gülkü şatlyk şowkuny esasy orna boldy. Bolsa toýun dawarasyny belende göterip oňa nazaryn şatlygyna şatlyk goşdy. Munyň özi tutumly toýlaryň taryhy ähmeti bolan şany wakalary wetsenýäniň görkezýär. Gennazy destury türkmen toýlarynyň tapawutly aýratynlyklarynyň bir ýerdir. Onda paýhasty pedelerimiziň asalaryň jümlesinden göz başalýan ýagşy desturlary her döwrüň ruhuna gywap derejede dawaranylýar.
häzirki bagtyar zamanynda bolsa ýörelgelerin dawarasy hem-de derejesi hassa belinde göterilýär. Munyň özü türkmen toýlaryna maksus şäherleriň döwrewap ýagdaýda ösdürmegine döwlet derejesini ähmiýet berilýänini görkezýär. Türkmen halky taryhdan belli bolýar. Durmuş toýy wagtda dünýä nusgalyk ýörelgeleri döredipdir. Munyň özü toý desturlarynyň derejesini artdyrmak bilen bir katarda ýaşlary agdybelige birek-birege düşünşip ýaşamaga gönükdirilen çağış hükmüne kabul edilýär. Bolsa türkmen ilinde tutulýan toýlaryň öýül bolşy däpleriniň şuňur mana eýdigini has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Gahrman arkadaşymyz şol pursatlarda ýaşlary durmuş toýuly gutlady. Şeýlelik bilen şol pursatlarda şöhratly galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparyna ýene-de bir maşgala emele geldi. Bu görnüşler bugünkü dawaratnaşan adamlar tarapyndan dowamly hem-de şowkunly el çalpyşmalara münasip boldy. Dawaraly mejlis Garaşady baky bitira Türkmenistan bedew watly atmyradam ýakanyna meşhur ahaltaka bedewlerini atçylyga we atçylyk sungatyna başlanyp geçirecek bayramçyk şäherler atly mowduk bilen dowam etdi. Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meredow şu ýylyň dowamyna türkmen feýitläriniň ihlasyndan dören ahaltaka bedewlerini giňden watp etmek, olary halkara giňişligine tanatmak boýunça giň meşhur şäherleriň ýaýwanlanyrlaryny beledi. Aýratyn açylyk sport bilen meşgullanýan türgenler toparlary ýurdumyzda we Sewitiň beýleki ýurtlaryna geçirilýän halkara festiwallaryna, maslahatlara we gözellik bäsejiklerine gatnaşyp öz ustatlyklaryny görkezýärler. Gahrman arkadaşymyz Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, Hatay Halk Respublikasyna, Beýik Britaniýa we Tatarstan Respublikasyna guran saparlaryna atlar we açylyk sungaty bilen bagly meseleler boýunça şol ýurtlaryň açynatlary hem-de hünärmenler bilen maslahatlar geçirdi. Munyň özü Mehriman arkadaşymyň her bir pursatda milli atçylyk sportunyň ösdürmegine üns berýäniň aýdyň beýanydyr. Bu arada aýtmak bilen witse-premier Daşary işler ministri Mehriman arkadaşymyň Beýik Britaniýanyň paça maşgalasy tarapyndan Windsor galasynyň şäherlerine geçirilen atly sport çykyşlaryna gatnaşanyny, şeýlede bu ýurdun paçasy Karl III bilen duşup atçylyk uğruna iki ýurdun arasyna gatnaşyklary ösdürmek bilen bagly meseleleri aral maslahatlaşanyny belledi. Şol wagtyň özünde galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparynyň dünýä ýurtlaryna geçirilýän halkara bäsejiklerine gatnaşyp baýrakly ornary eýlenýäni, Azerbaýjanyň we Türkiýede türkmen milli atçylyk sungatyny açyp görkezýänini bellemek ýakyndy. Şeýlede bu topar Tatarstan Respublikasyna guralan atly sport şäherlerine üstünlikli çykyş edip baýrakly orny eýledi. Munyň özü ýurdumyzda şu ýylyň şygaryna kawap gelýän üstünlikleriň many mazmun taýdan baýlaşmak şertlendirdi. Şeýlede dawaraly mejlisiň dowamyna edilen çykyşlarda ýurdumyzyň medeniýet we sunat işgärleriniň ady rowaýaty bolan ahaltaka bedewlerini watp etmek, milli açynasyk ýörelgelerine degişli sunat eserlerini döretmek meselelerine hemme tarapdan esasa şemeleşilýänligi belländi. Munyň özü ýurdumyzyň medeniýet işgärleriniň türkmen halkynyň dünýä beren milli gymmatlygyny halkara giňişligine wagt etmek ugruna edýän tagallalarynyň aýdyň netijesidir. Bilen turuqawetlenen aýdym faýlyçyşlarda bedew waspyna aýratyn orun berli. Beýik sungaty döredin türkmen halky şöhratly pederlerimden dünýä medeniýetine goşan äger toly goşandyny giňden wagt etmek sungat ustatlarynyň öňüne durýan möhüm wedifelerden biridir. Şunun bilen baglykda bu Kodet garaşdyrmanyň 35 ýyllyk bayranyna barlyan döwürde ahaltaka bedewlerini watp edýän sungat eserleri bayramçyk şäherleriniň üstüne ýetirýär. Sungat ustatlarynyň ýakymly owazlary häzirki döwürde ýurdumyzyň şöhratly taryhynda möhüm orny eýleýän ahaltaka bedewleriniň ajaýyplygynyň, Gahrman arkadaşymyň we arkadaşly Gahrman serdarymyň burda alyp barýan beýik işleriniň we şöhratly taryhy bolan halkymyzyň bagtyar durmuşynyň senasy bolup ýanlany. Häzirki döwürde türkmen halkynyň milli buýsanjyna görülen gözelligiň we ýynnamlygyň ajaýyp nüfusyny özüne jemleýän beýikçi bedewlerimizden dünýädäki şan şöhraty belinde göterilýär. Şunda arasa gany ahaltaka bedewleriniň başdanyň artdyrmagy ýurdumyzda atçylygy we atly sporty ösdürmek boýunça zerur mümkinçilikleriň döredilmegi döwlet ähmetli meseleleriň birine urly. Gahrman arkadaşymyň başlangyjy we ýygyda tagallaty esasyna binýat bolan täze şäherde Awanay Fadanaky Halkara Açylyk Akademiýasy we Öregladynaky Döwlet Açylyk Çerki we Açylyk ilmi öňümçilik merkezi hereket edýär. Bu bolsa milli açynasyk ýörelgeleriniň ilmi esasda öwrünilmegine we degişli uglar boýunça dünýäniň ösen tejribesiniň özleşdirilmegine giň ýol açýar. Gahrman arkadaşymyň we arkadaşly Gahrman serdarymyň ýygyderli belleşleri ýaly ähli uglaryň kämil hünärmenler bilen üpçünçiligi häzirki döwrüň wajyp wedifeleriniň hatarına kesitlendi.
Şunda halkara hyzmatdaşlarynyň ösdürmegine, häzirki zaman almanyň gazananlarynyň çuňur öwrenilmegine döwlet derejesinde ähmet berilýär. Bu wasa milli açynasyk ýöregelerini hemde açylyk sportunyň ähli görnüşleriniň ösdürmegine giň ýol açýar. Tarihi maglumatlardan belli bolsa ýaly şöhratly türkmen bedewleri açylyk sportunyň durly görnüşleri boýunça ýokary netijeleri gazanyp dünýä açynasyklarynyň taryhyna ajaýyp sahypalar ýazdy. Şunda Arap, Absen, Polotly, Garlawaç, Arap 2 we 500 kilometr aralyk boýunça geçirilen ýarışda ýeňiş gazanan Tarlan atly bedewleri görkezmek bolar. Şeýlede galkynyş milli atüsündäki oýunlar toparynyň dünýä ýurtlaryna geçirilen halkary beýleşiklerine gatnaşyp baýrakly ornary eýilýänliklerini da sary ýurtlarda türkmen milli açylyk sungatyny açyp görkezenliklerini bellemek ýakyndy. Şeýlede bu topar Tatarstan Respublikasyna guralan atly sport şäherlerine üstünlikle çykyş edip baýrakly ornamy nasip boldy. Munyň öňünde ýurdumyzda şu ýylyň şygaryna gybap gelýän üstünlikleriň many mazmun taýdan baýlaşmagy şertlendirdi. Bularda ortadan çykyşlarda bu ýa-da gurrun edildi. Garaşat baky bir tarap Türkmenistan bedew watly atmurada mekanynyň şany senesi bolan beýik garaşdyrmanyň 35 ýylyk münasibetli geçirijek çäreleriň guramaşyk derejesine möhüm ähmet berilýäni belländi. Bu toy dawaralaryň häzirki döwrüň ruhyna gybap derejede guralmagyny üpjün eder. Şeýlede dawaraly mejlisiň dowamyna Mehriman akadamynyň galamyndan çykan Akalteke bedewi biziň bu ýytancymyz we şöhratymyz ganatly bedewler atda we pada we sapada we beýleki eserleriň milli açynasyk ýöregelerini dünýäde giňden wagt etmekde, olary ötüp gelýän ýaş nesilleriň aňyna getirmekde ähmetli gymmatly hökmüni ykrar edilenini belläni. Bäýleki döwürde Gahryman akadamynyň we arkadaly Gahryman terdarymyň tawşyryklaryna nuklanyp milli medeniýetimizi, sungatymyzy we edebiýatymyzy ösdürmek ornuna ähli zerur tagallalaryň edilýänini belledi. Belenşýaly ugurdaş düdümler bilen bir hatarda köpçüliklerin habar beriş terişleriniň düdümleriniň işini kämilleşdirmegi Mehriman atamynyň döredüjilik kuwatynyň giňden wagt edilmegine ähmetlidir. Şunda Mehriman akadamynyň bedewlere söýgü türkmen medeniýetiniň bu ýysançly sahypalarynyň biridir diýip bellemegine çuňur manynyň bardygyny ataldy. Häzirki döwürde ýurdumyz halkara derejesindäki medeni çäreleriň, maslahatlaryň, sergileriň we kino festiwallaryň ýygydaly geçirilýän merkezi hökmüni ykrar edildi. Bolsa garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň belende galmagyna giň ýol açýar. Şunda halkymyzyň ruhy dünýäsynyň baýlaşmagyna münasip goşunt goşýan medeniýet we sungat işgärleri tutumly toýlaryň ýokary guramaçylyk derejesine geçirmegine we dawaralaryň medeni maksatnamasynyň talaba laýyk taýýarlanmagyna zerur ünseriýarlar. Soňra Türkmenistanyň medeniýet merkezine mukamlar köşküne geçirilen dawaraly mejlis sungat ustaatlarynyň aýdym saly çykyşlaryny dowam etdi. Belli estradaçylaryň başga saýlanlaryň joşuny çykyşlary bir ýerde guralan dawara öz boşly bayramçylyk öwüşüne çaýdy. Mukaddes garaşdyrmanyň 35 ýyllyk senesine münasip garşylamak ornuna zerur tagallar edýän we täze eserleri döredýän medeniýet we sungat ustaatlarynyň çykyşlaryna ýurdumyzda amala asyrýan beýik maksatlar türkmen halkynyň dünýä bilen milli gymmatlyklarynyň ajaýyp wasfy öz beýan tapdy.